Türkmen gally önümleri döwlet birleşiginiň daşoğuzdaky buğday işläp bejerýän kärhanalaryna uly derňewler başlandy diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Bu maglumat Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gallaçy daýhanlary 1.600.000 tonnadan gowrak buğday hasylyny öňürmekleri bilen gutlamagynyň ýa-ni gawat geldi. Emma habarçy ilatyň ardan wagtdan satylýan yerli uny islan wagtynda tapman Gazagystanyň we Orsiýetden getirilen uny gymmat wagtdan satyn almagy mezur bolýanyny habar berdi. Barlyglar buğday öňürmek bardak şertnamalaryň borçnamanyň doldurulan barada çap edilen resmi habaryň ýa-ndan başlandy diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Barlyglar Daşoğuz şäherine we etraplarda alınıp barlýar. Buğday işläp bejerýän zawodlar Bollumsazda, Saparmurat Türkmenbaşy etrawyna hem bar diýip habarçy 10-njy ýyly geçirilýän derňewleriň buğday bolýan kombinatlara hem barıp ýetenligini habar berdi. Geçen ýylyň tapawutlykda 2019-njy ýyl agarly geldi. Şol ruwatda yerli synçylar we Azatlygyň habarçylary aprel, may aýlarynda ýagan çawgaly dowamly ýagyşlaryň ekin meýdanlaryna aşa köp çyg düşmegine, hasyla duran buğday we arpa sümmülleriniň ýatmagyna sebäp bolanlygyny habar berdiler. Türkmen mediýasy prezidentiň täze teklipleriniň gowy netije berýänligini inandyrmaga çalışýar. Iň täze tehnologiýalar we ilmi işläp taýýarlamalar işiň ornaşdyrylýar diýip Türkmen mediýasy daýhanlaryň gazanjynyň anyk näçe prosent köpelenligini aýtmazdan anyk özgörüşlik sanlaryny getirmezden habar berýär. Sowet ýyllarynda Daşoğuzda köp işlän garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanyň owa hojalyk ministriniň ornbasary bolan häzir Şwesiýada ýaşaýan pensioner Sapar Aklimovň pikirçe Türkmen hökümetiniň daýhanlary mezur ähmetiň pidalary edip saklamagyny besetmegine bir ýam wagt boldy. Yeri daýhany bermeseň daýhançylykdan peýda alyp bolanok, döwlet alyp bilmeýär.